Akşamınız hayırlı, hormatly hilleşler. Bugün günlerden mübarek Cuma günü ve din sohbetleri günümüz şolur wagtyň özünde. Hilleşler, bugün siziň bilen indi täzeräjik bir fasla geçýäsde. Kur'anda bir-birine ters ýa-ni ayatlar näçin bir-birine ters gelýär diýilen bir soragyň esasynda temamyza girers. Bugün size şeýleräk ayetler görkezmekçi. Bugün diňe Nisa suresinin ayetlerinden o yola çıkars. Soňa baka beýleki yerlere de girip bileriz. O illeşler ýene de belki baştan bäri görüp başlamadyk. Bar bolsa ýalňyşmasam bu 24-nji hepdesi, ýa-ni 24 sany video bolmaly şuň bilen bilelikde. O Kur'anyň we diniň, İslam dininiň esasany bize değişli bolandygy üçin köküni gözleýäs, ýa-ni düýbüni nerden gelipdir, nädip emele gelipdir diýilen. Deme onu nädip gözleýäs? Gönü Kur'anyň öz içinden ayetlerini okap, ondan soň peýgamberiň sözü diýip aýdylýan hadisalar bar. Şolara syn edip okap, many berip el alýasda. Bugün indi uzatman gönü başlaly soň komentariýalaryny izinden beripler. Şeýle bir ayet var illeşler. Üns beren bolsaňyz iksam izine gelýän bir ayet. O Nisa suresiniň 78-nji aýaty. Iller arkasyndan hem 79-njy aýatyny aldym. O indi häzir okap berjek ve bu ayetler aslında ikisine ýa-ni düp göter ters. Näçin ters bolupdyr? Bir zatlar tersmi ýa-da diýilen soragy soraly. Şeýle men size bir okap bereyim muny. Howa eynema tekunu yudrikkumul mautu velev kuntum fi burujin müşeyyide diye. Ben bolmasa da bir wagda hemmesini okap soňra terjime edäýelim muny. Dowamlama okaýyn. Ve in tusibhum hasenetun yaqulu hadihi min indillahi ve in tusibhum seyyi'etun yaqulu hadihi min indik. Kul kullu min indillahi fema li haula'il kavmi la yakuduna yefqahuna hadithan diye. Şeýle bir ayet var karşymızda. Bu ayette näme diýär? Näme diýilipdir? Manysyny berelim. Eynema diye, eynema yakunu, nerede bolsaňyz bolun, yudrikkum sizi tapar diye, sizin izinizden yeter diýilen ýalmanyda. El mevtu, ölüm nerede bolsaňyz bolun, siz ölüm. Indi bizim häzir okajak ýerimiz bu ilkinji aýatyň ilkinji sözlemleri bilen baglanyşykly däl, ýöne hemmesini okap bereýin. Ve ýene de bir zat aýtmakçy, onuň üçin hem pursat bolar. Siz nerede bolsaňyz bolun, ölüm sizi tapar. Velev kuntum hatta diye fi burujin müşeyyede. Hatta bir galanyň içinde bolsaňyz hem bolun, ölüm sizi tapar diye. Okey, ölüm. Adamlaryň her ýerde ölýändigi belli. Asırlardan ve İslam'dan öňem hemme kim bilýär. Ölümüň nerede gelip gelmejegini. Şonuň üçin hem ölüm gorkuldur. İnsan psikologiýasyna gaty elbet täsir edýär. Köp din diýip orta oklanan zatlar hem sebäbinde şol bardy, ölüm bar haňyrsynda. Ol başga bir mesele. Dowam edelim. Indi birden başka bir yere geçip gidiyor. Üns çekecek bolan yerim şu. Ölüm nerede bolsa bolsun, o size tapar diye ve birden düğünden başka bir tema geçiyor. O tema näme? Ve in tusibhum
Hawa ýa-ni bir zat bolsa diýär-de. O näme bolsa hasenatun bir gowluk bolsa yaqulu olar sana diýer hadihi min indillahi bu Allah'dan geldi diýerler. Bir gowluk bolsa bu Allah'dan geldi diýerler. Meseleden ýokardaky sözlem bilen aşagdaky sözlem ikisi bir-birine dogly bagyny aýyrdy. Ýa başga bir ýere geçip gitdi. Ve Kur'an beýnansak da şeýle okap durýanyz bir zadyň ýan gurrun berilip başlanan ýaly bolýar, soň ýan başga bir ýere geçip gidýär. O beýnansak da şeýle. O şonuň üçin o bul aslında iyi beriliş, izi giderli boyunca däl diýenler hem bar. Ol izi giderli hem bar. Eger gözleseňiz tap bilýäsiz. Ýöne bize şu Kur'an hemmäň öňüne ödürlenen Kur'ana göre okaly. Ondan soň dowamında näme diýer? Ve in tusibhum yine de o gelse ya da bolsa seyyiatun ervetlik. O näme diýermişler? Yaqulu hadihi min indik. Bu senden geldi diýerler diýendim. Bu taýda peýgambere günäkärleýän ýaldy. Ana mysal üçin seredim. Bir gowluk bolsa bu Allah'dan geldi, bir ervetlik bolsa da senden geldi diýerler diýendi. Soň dowamında näme diýipdir? Dowamındaky sözlemde Kul kullun sen olara di bularyň hemmesi min indillahi ýani bularyň hemmesi Allah'dan ýani gowlugam erwetligem Allah'dan diýär. Indi biziň temamyz şu. Bu ayetde gowlugam erwetligem ýani hemme zat Allah'dandır diýär. Dowamyny okaly. Femali näme bolýar diýär. Kimlere? Haula bulara diýär. Bu kim? El kavmi kavm ýani şol kowma näme bolýar diýär. La yakaduna näme nämeden ok düşünen ok diýär-de. Kabul edecek olan ya la yakaduna yefqahuna hadisen yani bu sözlere düşünen ok, bu sözlerin manysyny anlayan ok diýär. Indi şeylere, indi aşağında da bir ayet var 79 hazır ona bakarız illeşler. Edil aşağındaky ayetin bunun tersine aýdýar. Üýtgeşip bir ýagdaý aşağındaky da näme diýär? Onam bir çaltyrak okap bereýin. Ma asabaka min hasenetin femin Allah ve ma asabaka min seyyiatin femin nefsik. Ve erselnaka linnâsi rasûlen ve kefâ billahi şehîden diye. O manisi näme? Ma asabeke sana gelse bolsa, başına gelse min hasenetin gowluk bolsa feminallahi Allah'dandır diye. Bir gowluk gelse senin başına gelip konsa Allah'dandır diye. Ve ma asabeke min seyyiatin eğer de bir ervetlik olsa femin nefsik senin özüňdendir diye. Yani senin öz günahın bilendir diye. Yani düşünüp bildiniz mi? Yani yok orada gowlugam ervetligem Allah'dandır diye. Edil bir aşağıdaky ayette gowluga menden diye Allah'ın sözü de indi şey değil ya da. O Allah'a diye. Gowluga menden diye. Gowluk bolsa erwetlik bolsa da senin özüňden diye. Dowamda näme diye? Ve erselnaka biz seni verdik linnâsi rasûlen adamlara rasul yani ilçi edip verdik diye. Birden başka tema geçtik yine de ayet nemesi şeylere oldu. Devamında da ve kefâ billahi şehîden. Senin insanlara peygamber ol iyi verilmene Allah'ın şahitliği yeterli diye de yine sonraya sen misal için aydalı biri geldi. Men size peygamber dedi. Biz nereden bilýär senin peygamberdiňi diýär. Deyip sonraya
Soň ayet gelýär, ayet hem şol peýgamber men diýen adamyň özü goýa. O näme diýip jogap berýär? Ve kefâ billahi şehiden. Meniň peýgamberdigime Allahyň şahitligi yeterli diýär. Bolýa o taýyna çelli kabul edil. Indi bir suut bolmaly bolsa, ya Allah men hemme zada şahit diýip başga da ýerlerde kän aýdýar-da ayetlerinde. Onda Allah'ını suda çağırmalı müşahit hükmünde. Misal için. Diýilen sonra çykýar. O ildeşler ine iksan ayet ekranınızda dur. O iki ayet arasında bir näçe sahypa, bir näçe setr ýok. Hiç zat ýok. Göne deyip dur bir-birine. Birinde diýär, gowlugam erwetligem Allah'dandır diýär. Yani 78-nji ayette. Sonra edil 79'a düşýäňiz, o gowluga menden erwetligem senden diýär-de. Bu gezem adam günahkarlyğa. Şeýle indi has gyzykly ýeri, o munyň ýyzynda gelýär. Indi munyň ýyzyny ýeri diýip sorasaňyz illeşler. Munyň ýyzam edilkän uzak däl. Edil şol ayetin 82-nji, şol suranyň 82-nji ayeti. Nisa suresiniň 82-nji ýani 3 ayet ýa-da 3-nji ayetde näme geçýär? 3-nji ayetde häzir seredýäs o illeşler. Yani bir gaty bir nähilleň üýtgeçik bir zat Kur'an ýanky. Şonuň üçin men aýdýan adamlar bir okan. Görüm içinde nämeler ýazýar diýip soň o terjimelerine okaman, hatta terjimeler hem dolmanyny bermeýär. Owadan sözler bilen berjek böyle Kur'anyň özüni okasaňyz. Gatsada bir 6 ýaşly, 5 ýaşly çağalara erteke kitap okap berýär, ýatmazdan. Edil şonuň ýaly derejede aňsat. Känur sözem ýok. İçinde geçen sözler hem aslında ulanyp ýörsiňiz de türkmen dili diýip, türkmen dili hasap edip ulanyp ýörler. Şeýlere kowa indi 82-ni okaly, 78 ile 79-am gowy ýadyňyzda tutun ve 82-ni okaýas. Owa efela yetedebberunel Kur'an velev kâne min indi gayrillahi levecedu fihi ihtilafen kesiran diye. Manisi näme? Manisini okaly gönü. Efela yetedebberuna. Bular diye fikredeni oklar mı ya, düşüneni oklar mı diye. El Kur'an diye, Kur'an'a. Bular diye Kur'an'ı düşüneni oklar mı deyip soraya. Kim soraya? Allah soraya deyip kabul ediyse Allah'ın iyi verendiğine ondan alırsa şey diýmeli bolýar. Dowamında bir sözlem gutarda ýa. İkinci sözlem başlaýar. Velev kâne min indillahi, eger bolsa da diýär, min yani Allah'dan däl bolsa da diýär de min indi gayrillahi. Eger diýär Allah'dan däl bolsa da diýär, yani bu Kur'an levecedu içinde bolardy diýär. Levecedu fihi şey diýär, levecedu fihi onda diýär içinde bolardy diýär. Näme zat yani ihtilafen kesiran. Gatykan terslikler bir-birine terslikler yani çelişkiler, zıtlık diýeli Arapça sözem bolan zıtlık diýip çelişki diýip Türk dilinden kullanılı. Hatta bizim ovamızda çelişki, çelkeşmek diýilen ýaly bir sözler ulanylýar. Belki Türkmenistan başga ýerlerinde de ulanýan bolmagy mümkin. Yani bu diýe Kur'an'a diye düşüneni oklar mı diýär. Eger de Kur'an Allah'dan däl bolsa da diýär, içinde bir-birine ters ayetler bolardy diýär de. Ters ayetlerim nerede? Edil. 3 ayet bundan ön başlaýar. Yani 78, 79 ikisi izli-izne gelýär ve bir-birine ters. Son 80 bir dälde 82-nji ayette bolsa bu diye Kur'an'da diye hiç terslik yok diýär de.
Gaty terslik bolurdy diýe. Kän däl ýa-ni hasam kän. Sämen men Kur'anyň kän okap nem etdim. Aslında men soňky döwürlerde biraz goýupdum da. Endi ýene täzeden we islegler, talaplar we borçlar hökmünde okamaly bolundy da. Ve köp adamlara yakynyň gyzyklanýar we käbir adamlara gorkýar. Nämeden gorkýar? Bütün ömür inanyp gelen zatlarynyň içinde şeýle zatlaryň ýazýandygyna özlerine aslında özlerine gahar gelýär adamlar. Şonuň üçin hem gaçýar. Gaçýar sebäbi 30 ýyl, 40 ýyl, 50 ýyl bäri inanyp gelýän zatyň birden ýalan bolsa boşuna ýaşaýan ýaly bolýar-da. Diňe boşuna ýaşamak däl, sen gynanyp ýaşadyň. Hemme kynçylygy çekdiň, şonuň üçin jennete gitmeli. Sebäbi mollalar şeý diýip aýtdy saňa. Sen hem şoňa inanýardyň. Bir gördüň hemme kynçylygyň içinde ýaşap ömrüň zaýalapsyň. Bir hem jennet jehennemiň barlygy ýoklugy näbelli bolup galýar we jennet cehennem barada da entek gurrun vermekçi illeşler izarlasanız. Men özümçe bir izi giderlik nemesine koydum sebäbi biraz tecrübem var. Bu temalar gatken tartışdykda ýa-ni taş döwrümüz bilen diýänim häzirki däl öň medresede, üniversitede hatta ýa-da başga ýerlerde şeýler zatlar var. Gynansak da. Ine aýdarlar Kur'anyň içinde hemme zat ýazylan, hemme zat bar diýe, ýani onu okap gören adam ýok. Hatta şu mollalar, işanlar, imamlar, müftüler hiç haýsy size şeýdip ayet alyp okap berýän däldir öňüne. Kur'any ayetini okap, manysyny berip okaýan däldir. Sebäbi okasaňyz ne şeýle zatlar çykýar. Näme okaýarlar? Ol ähenli, owazly edip Kur'an okap berýärler, senem gowy zat ýazýan diýip gözüň ýaşyny aýlaýan. Görüp gözüň ýaşyň aýlanjak biri barmy şu taýda? Hep mesem bir ayetin için, ýa bir suräniň içinde bir-birine ýakyn we izi giderli ýerleşen ayetler bir-birine ters gelip dur. Men tek ýene-den bir 2-3 sany neme misal berip geçecekde, ýöne misal berenden soň ýa-da häzir hem aýdaýyn. Kur'anyň içinde ýa tarihi anahronizm var. Ýa tarih aslında soň bolan akan, öň bolan edip aýdýar. Öň bolan, soň bolan ýaly edip aýdýar ýerler garşy. Sebäbi bilgili adamlar galam almandyrlar da, bilmeýärler. Ondan soň logiki tutarsızlyk var. Matematika tarapdan gatken ýalňyşlyklar var. Mesal üçin o şeý diýip bir hasap berýärler. Soň şu hasaby ýazyp ýa-ni dengleme öwren wagtyň denglemede ýalňyş çykýar jogaby. Onu bilýäňizmi? We gatken hasaplara. Şonuň ýaly matematika emes gowy däl. Ýa-da bir ýerde görýäňiz dünýäni 6 günde ýaratdy, dünýäni we nämäni alemi diýeň-de umumy alem 6 günde yaratdyk diýe bir ýerde bolsa näme zatlar näçe günde yaradandygyny ýazýar, soň hemmesini goşsaň 8 gün çykýar. Ýa-da şoňa benzeşken men bir kısa misal berip geçerim. Düşünmek üçin Kur'an kitabynyň içinde nämeleri ýazýar, näme zatlaryň bardygy gowy akly ýetirmek üçin demedýände. Ýöne men size entek gurrun berjek zatlarym gatken uzyn. Şonuň üçin o izarlaryň paýlaşyň, görkezim töwereňizdäkilere. Menem garaşýan bir adam akylly biri çykyp şu zat şeýle däl diýip bilýän adam çyksa, ýöne bularyň içinde de adam çykmaýar ýerleşler. Mesela gaty tejribem bar diýen ýa-ni özümçe bir näçe ýyl kän neme gorajak bolýar da ina şu o däldir diýär, o manysy başgadyr diýär da.
Son benim aýdýan bolýa manysi başga da ýöne manysi başga çykayan zady sen kanun hökmünde kabul edip bilmeýän diýen. Näme üçin? Manysi başgaty diýip her gezek o başga ýa-ni neme bererler soň baýlaryň o güýçlüleriň arkasında durar. Yani kanun diýilýän ýa-da hökm diýilýän zadyň manysy açyk bolmaly. Hatta şeýle bir mysal beren size. Dünýäde sözleşme, anlaşmalar vardır iki tarapyň arasında ýa-da köp tarapyň arasında ýa misal üçin uruşlardan soňky anlaşmalar vardır. Ine şolar bilýäňiz, birinji şol häzir günümizde ingliz dilinde ýazylýar we aşağında da fransuz dilinde ýazylýar. Näme üçin? Sen Fransuzcada ýa-ni her bir sözüň aýratyn ýazylşy var. Mysal üçin bizde 40 diýäs. 40 hem san hem işlik manysyny berýär, ýani kırpmak. Hem at hem işlik ve başga zatlary göz öňünde tutýar da aýdylanmakdy. O indi ýazylanda da bir menzeş bizde. Yazıp geçtin de bu 40 diye aslında san däl, ol kırpmaktan söz edilýärdi diýip dawa edilmezligi üçin Fransuzca 40 ýazan wagtyň sany ýazan wagtyň başga harplar bilen ýazýan, işligi ýazan wagtyň başga harplar bilen ýazýan. 100 hem şonuň ýaly 100 san, birem yüzmek var, da adamyň ýüzü var. Da haýwanlaryň hem ýüzü diýelim. Şol üçüsine aýratyn ýazy berýär. Şonuň üçin ýalňyşylmasyn diýip Fransuzcada her haýsynyň aýry-aýry nemesi var. Indi bulam bir gowy bir näme diýeň, başga milletlere de peýda getirýär-de anlaşma ýazan wagty Fransuzçasyna hem hökmän suratda ýazýarlar aşağına. Ve gaty gyzykly zatdyr. Indi bu Arapçaga gelseňiz, Kur'anyň ýazylşyna, Kur'an häzir şu wagt ekranymyzda duran neme bardyr? Üstünde çizikler, şunu ýazatlar, aşağında çizikler, nokotlar vardır. Şo zat yok. Çiziksiz, nokotsuz ve her türlü nemäni ortadan aýryp Kur'anyň ilkinji ýazylan ýazgysy şeýle diýip aýdýarlar. Soň şondan bir näçe ýyldan soň, bir näçe diýen, bir näçe 10 ýyldan soňmy diýeň, çizikler goýup başlaýarlar. Ondan okasaň, okap gidbermeli. Näde okasaň hem. O meselede soňrak geler, ýöne şu wagt häzirlik ýeterse hemen şu 20 minutdan kän geçirmejek bolýan ýenilirek formatda düşündirmänesine ýa-ni ýyllaşlar. Onda sag bolun. Indiki hepde ýene görüşýänçek.